وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. وهيç bir musulmanı doğru değildir, bir musulmanı öldürmeyi meger hata yüzünden bolmasa. Ve her kim bir müminni hata düşüp öldürse, ol adam bir mümin kulunu azad etsin. Ve maktulun varetelerine hunbaha versin. Meger vareteler hunbahanı almanı afvetseler, onda hunbaha vermesen de ayıbı yoktur. Pes eger öldürülen adam sizin düşmanınız bolan kavmdan bolsa ve özü de musulman bolsa, şonda fakat bir mümin kulunu azad etmelidir. Hunbaha vermek lazım değildir. Ve eger öldürülen adam teerrüz etmeyilip ahd-u peyman edin kavmlarınızdan bolsa, pes o suratta şon varetelerine hunbaha vermelidir. Ve bir kul da azad etmelidir. Pes her kim kul azad etmeyi başarmasa, yani kul tapmasa azad etmeye, ya kulun kıymetini kudreti çatmasa, o suratta 2 ay iz be iz araza tutmalıdır. Şu zatları etmek şona lazım oldu Huday tarafından, şonun tövbesini kabul edilsin deyip. Ve Allah tebarek ve Teala sizin niyetinizi bilyendir ve hakimdir. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. Ve her kim bir musulman adamı qasdan öldürse, pes on cezası cehennemdir. Cehennemde hemişelik qalar. O şoňa Hudaý gazap eder, o şoňa lanet eder. O şoň üçin güýçli azapny tayarlap goýandyr. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. Ey iman getirip mümin bolan adamlar, wagty ki siz Hudaý ýolunda jang etmek üçin musafirata gitseňiz, her işte tahqiq edin. Bir zadyň hakykatyny ýetmäni hawlukman. Size salam berip özüniň musulmanlygyny elam eden adama dünýäň metaany almak garaz bilen sen musulman däldirsiň diýip aýtmaň. Hudaýyň ýanynda köp ganimatlar we nigmatlar bardyr. Halklary öldürüp malyny almakdan Hudaýyň ýanyndaky sawaplar ýaxşyrakdyr. Siz de ozal şu taryga dyňyz. Pes Allah tebarek we Taala size minnet goýup sizden şu taryga imanyňyzy kabul etdi. Pes her zatda tahqiq edip hakykatyny biljek bolmaly. Tahqiq Allah tebarek we Taala sizin amelleriňizi bilýändir.